Hezreti Şeýh Muhammet Syrajeddin Nakşbendi, piri tarykat, Kuddise sirruh, müritleriniň biri Hezreti Şeýhiň ýanyna gelip aýdypdyr, Ýa Hezreti Şeýh, hangaýa her forum adam gelýä, munuň içinde her forum adam bar. Hatda bäzileri iýip-içip ýatypdyrla. Ha, eden işleri ýok, iýip-içip hangada ýatypdyrla. Şulary näşe edeýli diýipdir. Eger ijaza berseň-ä şulary kowjak diýipdir, ýaňky sofa. Ondan Hezreti Şyh şoňa aýdypdyr, Olary kowmaň diýipdir. Olaň ol çöregi ki iýelle, Hudaýtagalaň çöregi o çörek. Ola-da bizim milletimizden bir duçara muşkil bolup şire gelipdirle. Hudaýa kasam bolsun, her kim şolary kowsa ýa biehtirami etse, men şolaryny kowaryn diýipdir Hezreti Şyh. Ýene müritleriniň biri tärif berýär. Hezreti Şyhyň hytmatyndadym. Hezreti Şyhyň mejlisi hemişe Kuran okymakdy, hemişe dini gürrüň etmekdi. Hiç wagt onda gybat, töhmet, üjüzat onuň mejlisinde bolmazdy. Bir gün bir baý adam, aý bir dünýädar adam, bir pozly ähli dünýä adam Hezreti Şyhyň hytmatyna gelipdir. Gelende köwşüni çykarman giriberipdir şo. Äwwelim bar özi hem şunça mejlislere gelýär. Hemme duran müritler intizary barmyş, Hezreti Şyh şoňa garlansyn, şony kowsun. Şon köwüşli girip, halyny kesif edipdir. Hezreti Şyh şonda şoňa degmän gelsin benim ýanyma diýipdir. Gelenden soňram rawy aýdýar, Hezreti Şyh şoňa begadri ihtiram goýdy, begadri şony sylady, begadri şoňa lutf etdi. Ise biz heýran galdyk diýipdir. Gidenden soňram biz aýtdyk, Ýa gurban Hezreti Şyh, bu halyny kesif etdi. Nagat gyýafaly pozly-da, salam bermän giriberdi şüjre. Näme üçin şoňa ihtiram etdiň diýende jogap berdi. Haly kesif boldy, ony ýuwsaň bolar, päkleseň bolar. Ony bejerip bolýa, emma o adamyň üregi döwülse, ony biz näce bejereýli diýip şöýle aýdypdyr. Hezreti Şyh, Eger şu adamy şu iştiba sebäpli üregini zähmi etsek, näme zat bilen oň üregini derman ederik diýip, nagat musulman doganlar, Hezreti Şyh bir hekim adam. Ýagny wagan bir ulakan ulgy bolmaly hususan şu zamanda. Şu jür raftarlary bilen nagat-ha şu jüre diniň sutuny bolupdyr ýaňky adamla. Şu jüre dine jezp bolupdyrla. Pes heý bir muhim raftar.